Ahal vilayetinin Akbuğda etrafının odalqı Kalininski, Tonqa adı Bağavat ovası doğruluğuna yumuruldu. 160'dan qoğraq caylar yumurlan hocalıkların yasayıcılarına Ənəv şəhərçinin qolayında qurulan caylardan berilen de aydılar. Yaşayıcıların adatlık radyosuna gurrun vermeklerine göre henüz oku yılının tamamlanmandığına hemher etmeden Bağavat şəhərçetinde bar olan 20. orta mektep hem yumurulup onda işleyen muğallimlere 2 aylık rahmet hakları tölenip onların önlerinin iş gözlemelde aydalıptır. Mektep okuçularını sonqıcan çeyretini geçirmekliğe hem koymadılar. Mektebi qutarayan okuçuların da qutardış egzamellerini hem Ənəv şəhərçetinin 16. orta mektebinde taşırmalı edildiler. Şeyle qıssaqlı yumuruluşuklar ederiyali näme boldu qandep yaşayıcılar öz nägileliklerini bildirýärler. Bağavatlı yaşayıcılara yumurlan jaylarına derek yaşayış jayları berilen bolsa da Manys owasynyň yaşayıcılarına nereden jay beriljekdi aýdylman. Olaryň jaylaryny yumurup başlamaklarynyň talap edilýändigini yaşayıcılar aýdýarlar. Alada galan Manysly yaşayıcılar Akbuğda etrap ahal vilayet häkimliklerine üýşüp baryp özlerine nereden jay beriljekdigi bilen gyzyklanan wagtlary ahal vilayet häkimi olaryň düşündirmäň deregine arda şikayet yüze çıkaysa her ýeňe bir yerden çıkararyn diýip haýbat atypdyr. Yaşayıcılar bu mesele bilen ministerler kabinetine bararlarında olerde hem Manysly yaşayıcılaryň nereden jay bilen öpçün ediljekdigi barada anyklat aýdylmandyr. Käbir mysmyslara görä Manysly yaşayıcılara Göktepe'de gurulýan jaylardan berilmeginiň ähtimalligi bar. Öz dogdy owasyny Göktepe çalyşa bilmeýän yaşayıcılaryň arasynda nägileligiň bardygyny seretmeden ilat köpçüligi köçede galmaklarynyň hem juda howatyrlanýandyklaryny aýdýarlar. Ilaty şeýle tergeden bunu talap ýaşap oturan jaylarynyň yumurulmagyna näme derurlyk bardygyny düşünmeýändiklerini yaşayıcılardan esitmek bolýar. Hiç bir yurtda öz halkyna şeýle zulm edilýän däldir. Emeldarlaryň gözlerinde yumurulşykda, ilatyň hojalygynyň dargap, gün güzerarlarynyň kıylaşýandygy hem ýolbaşçylary gyzyklandyrmaýar. Olara geregiçe ýaşaýyş meýdançasy hem berilmeýär. Giň melleklerde ýaşap oturan 3-4 masgalany 3-4 otogly bir öýdük ýalarda yumurlan jaylaryna derek jay berildi diýerler. Her masgalada 2-3 çaga bolan hojalyklara bir otogdan ýetýär we olar çykgynty ýagdaýda ýaşamaga mejbur bolýarlar. Emma ardy halyny ýetirjek geriň ýok diýip ýaşaýjylar diýerler. Şol bir wagtda da yumurlan jaylaryň guruluşyk materiallaryny hem uçypdy we satmaly bolýandyklaryny ýaşaýjylar aýdýarlar. Giden bir plan jaýyň guruluşyk materiallaryny 5-6 000 manatdan ýokary we satyp bolmaýandygyny jaylar yumurlan yaşayıcılardan esmek bolýar. Köp patly jaylara tıkýarlar. Guruluşyk materiallaryny alyp gitjek ýeriň ýok. Uzagrak owalarda ýaşaýan tanyş bilişlerine muhtuna beräýmeden owa yaşayıcılarynda derurlyk bar bolsa da guruluşyk materiallaryny satyn almaga ilatda pul ýok diýip öz yumurlan jaylarynyň guruluşyk materiallaryny degdik wagtna satmaga mejbur bolýandyklaryny yaşayıcılardan esmek bolýar.